Assalamu alaikum Turkmenportal web saytynyň mehriban tomaşaçylary. Bir eseriň taryhyndan atly rubrikamynyň bu edek sanna Türkmenistanyň suratkeşler birleşiginiň agzasy Zenan suratkeş Gunça Myradowanyň döredüjülük ustahanasyna mehmançylykda. Biziň gepleşigimiň bu edek sanna size ýetirmek isleýän eserimiz ýagny suratkeşiň Beýik Pragy Türkmeniň sewer Mawtumul Pragynyň gider boldum hoşgal Gözel Şirgazy atly şygyr bentler esasynda döredilen täze eseriniň taryhy we mazmuny hakynda durmak isleýär. Zenan suratkeş hökümine Pragynyň ýaşlyk ýyllaryna ýüzlenen ilkinji eseri Türkmen sunwatyna wajyp orna eler. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiň şu edek sanna şu eseriň taryhyndan hem onuň gysgaça mazmunyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Nakkaşçy Gunça Myradowanyň gider boldum hoşgal Gözel Şirgazy atly eseri ilkinji gezek 2020-nji ýylyň fevral aýynda açylan çeperçilik mektebiniň muallimlarynyň sergisinde peýda bolupdy. Eser türkmen halkynyň parasatly akyldary Mawtumul Praga başlanýar. Sylşymly bolmadyk bu kompozisiýanyň esas agramly ýeri Mawtumul Pragynyň ýaşlyk ýyllarynyň keşfini onandyrjy tesbirlemegindedir. Ilki bilen akyllaryň ýaşlyk ýyllaryna keşfine türkmen şekillenir sunwatyna Türkmenistanyň halk suratkeşi Çar Amanyelliýew ýüzlenipdi. Onuň eserini öz ilkinji döreden şygyryny atasy Döwlet Mehmet Azada okap berýän ýetkinjek Mawtumulynyň keşfi şekillendirilipdi. Emma nakkaşçy Gunça Myradowa öz eserine şahyryň taliplik ýyllarynyň kämillik döwrüni şekillendirýär. Eserde dik horizontal ölçeg bilen Mawtumulynyň hem medreseniň sütüni sazlaşyp ýeder. Şahyryň ýaş döwrüne bagyşlanyp döredilen kompozisiýalaryň içinde Zenan suratkeş hökümine ilkinji bolup ýüzlenen Gunça Myradowa diýsek ýalňyş bolmaz. Eserde mazmun hem çeperçilik ýordamlarynyň lawazlylygy öňe çykýar. Bu bolsa şahyryň ruh ahwalyna aralaşmagyna kömek edýär. Aslynda her bir zadyň ýaşlygynyň gözel bolmagy tebiilikdir. Bu ýerde nakkaşçy gahrymanyň diňe bir ýaşlyk gözelligini öňe çykarman. Eýsem, şol döredilen şygyryň ruhy baýlygyny kendire siňdirmegi başarypdyr. Mawtumulynyň göz owasyna dolan kijijek ýaş, uly bir eserdäki kijijek nişan höküminde bolsa-da, ýiti emosional güýjüni tomaşaça bermegi başarypdyr. Şahyryň şekillendirilen keşfindäki gussany, elleriniň hereketlerine we suratkeşiň saýlap alan renk gammasyna görmek bolýar. Ençeme ýyllaryň dowamyna taryhyň dürli çarkandakly ýollaryna gitmän bize gelip ýeten Beýik Mawtumul Pragynyň şygyryet mirasy onuň kimligine, nägil şahsiýet bolanlygyna düşünmekligi kömek edýär. Suratkeş eserde köp figuraly kompozisiýany ulanmaýar. Nakkaşçynyň şahyryň şygyrlaryny okap, öwrenip döredenligi duýulýar. Şol sebäpli şahyryň ýeke duran keşfi hem köp sady alamatlandyrýar. Ol eserde ýalňyz zor. Suratkeş şahyryň diňe öz keşfini şekillendirmeklik bilen bir näçe mahrumçylyklardan soň ýeke galan akyllar hakyndaky pikirini aýtmak isleýär. Eserde suratkeş Harezm arhitekturasyna mahsus bolan nagşly sütünleri we beýik şahyryň hereketlerini ynandyrjy häsiýetde tesbirlepdir.